Gapar Murat Türkmenbaşy, Türkmenim. Ağlap dünýä gelen gülüp ýaşasyn, bu dünýä cennetdir ýaýsyn ganatyn, durmuşyň hözirin bilip ýaşasyn, dilegim ruhana bolgun türkmenim. Göwün ýele minip dünýä keşdeler, arş bulutlap däli deňze yş geler, heňňam kimiň kimdigini naýt eder, türkmene buýsan ýan kändir türkmenim. Gulda işlän kişi ýaşar beýýaly, garwany gyzyldyr mähri zerýaly, her ýylky gazanýan zähmet şuglaňy, bütün dünýä syn edipdir türkmenim. El keremdir daşy syksa bal akar, il keramet zähmet çekse gül akar, gündizler şirindir gijeler şeker, cana tenekardır howan türkmenim. Yalka, ya yaradan türkmen yalka, nuruň şugla bolup çaýylsyn halka, ülkemde umman dey çaýkanyp galla, göwermişdir ýagşy sena türkmenim. Pajarlaýar gadym türkmen diýarym, cennete öwürmek ýalňyz hyýalym, sapar murat diýer maksat muradym, gurdugym mizemez bina türkmenim.